Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdirijek iň derwäs we gayragoyulmasyz reformalardan nusga. Ýylaty durmuşdaýdan goraman sosial reformasy, indekslenmeýän we fondlanmaýan pensiýa sistemasy, köp taraply büdjet, sosial kömekleriniň monetarizasiýasy, pensiýa haklarynyň möçberi iň azyndan $100 bilen milli manatda bolmaly. Kesgitli kriteriýalardaky döwlet kömegine mätäçleri ýüze çykarmak meýilnamasyny döretmeli. Maksatly sosial kömek, enäniň we çağanyň sosial goragy we maddi garaşdyrlygy, yarım maşgallalar, ýagny bir ýa-da bir näçe çağı en atasynyň diňe bir tarapyna ýa-da diri galan garnaşlar tarapyndan ýa-da ýaşy boýunça uly çağı tarapyndan terbiýelenýän bolsa, beýle maşgallalar dolu döwlet üpçünçiligine alınýar we jaý bilen üpçün edilmelidir. Sosial kömek pullary işçilik boýunça döwletiň maddi gollawy 3 aýdan 6 aýa çenli bolup, şol wagtyň dowamyna işçidiň we yerli häkimligiň özara iş gözlek baglanşygynyň bolmagy, ogurlugy, gyrlygy, alýan maşgalanyň dolu kriminal, psihiki we maddi talaplar boýunça güwälerinden geçmegi mehanizm işlenip düdüldi. Ene kapitaly. Maşgalada 3 ýa-da köp çağı bolan halatyna her çağı başyna her aý $200 Türkmen manat bilen bazar bahasyna göre kömek puly tölenmeli. Kamillik ýaşyna ýetýänçe çağlaryň terbiýeti enelik zahmet stajy hasaplanmaly. Eger çağı terbiýeti kakasy ýa-da ýakyn garnaşyna düşen bolsa, onda zahmet stajy onuň adyna ýazylmaly. Yaş çatanjalara ýaşaýyş emlägini satyn almak ýa-da gurmak üçin maliýa ýardymyny bermeli. Tutsaq edaralarynyň reformasy, azatlykdan mahrum edilenleri jinsi zorluk we pedofiliýa jenaýetlerden başga boşatmaly mehanizmi işlenip düzüldi. Tutsaqlykda ölenleriň we azatlyga goý berilenleriň doly reabilitasiýasy mehanizmi işlenip düzüldi. Tutsaqlykda ölenleriň iň ýakyn howsaryna moral we maddi ýetkisiniň öwezinde olmak, tutsaqlykda bolanlaryň moral maddi ýetkisiniň öwezinde olmak mehanizmi işlenip düzüldi. Ýaşaýyş jaý bilen üpçün etmek, türme tutsaqlygyndan boşadylanlaryň ýaşaýyş emläginden mahrum bolanlara mehanizmi işlenip düzüldi. Tutsaq edaralaryň sanyny kemeltmek, neşekeşlere we alkogol baglylygy bolanlara sagaldyş ýardamlygyny berilmegi dol ýola goýulmaly we azatlykdan mahrum edilmeli däl mehanizmi işlenip düzüldi. Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdirijek iň derwäs we gayragoyulmasyz reformalardan nusga. Ýylat danyny artdyrmak. Demografiýa. Çağa maýa goýum sistemasyny girizmek. Her aý her çağa başyna $200 möçberine tölemek girizmegi milli manat bilen bazar kursy. Bu tölegiň 50%, ýagny $100 çağanyň kämillik ýaşyna çenli çağanyň şahsy bank hesabyna her aý ýatyrylmagy. Galan 50%, ýagny $100 çağanyň kämillik ýaşyna çenli en atasynyň yktyýaryny bolmagy. Emlak reformasy, özbaşlyk salynan ýaşaýyş desgalaryny kanuna laýyk resmileşdirmek we hususy kitaplar bilen üpçün etmek.
Hususi ýaşaýyş jaýlary howpsuzlyk standartlaryna, guruluşynyň arkitektura taraplaryna we daşky gorşawy goramagyň kadrlaryna gabat gelmeli. Diktatorçylyk döwründe biznesini ýitirenlere döwlet tarapyndan gollaw. Diktatorçylyk döwründe biznesini ýitirenleriň ahlysyna degişli döwrüň bazar hasabyna özüni almak we biznesini dikeltmekde döwlet tarapyndan gollaw berilmeli. Mehanizm işlenip düzüldi. Biznesini ýitiren döwründen häzirki wagta çenli maddi taýdan ýetkileriniň özüni almak. Bu çäre köp sany iş orunlaryny döredip jemgyýetimiziň guruplyk atlygynyň döremegine ýardam berer. Ýaş telekeçileriň döremegine ýardam. Ýaş telekeçilere döwlet tarapyndan doly gollawyň berilmegi. 26 ýaşa ýetmedik ýaş telekeçileri 5 ýylyň dowamyna salgytlardan boşadylmagy. Mehanizm işlenip düzüldi. Ýaşaş salgysynyň hasaby alyş reformasy, propiska. Türkmenistan watandaşy Türkmenistanyň islenlik ýerine göçmäge we islenlik ýerine ýaşamaga haklydyr. Watandaşlaryň hasaby alynşygy täze ýaşaýan ýeri boýunça salgyt gullugyna hasaby alynşynyň elektron görnüşini amala aşyrylmagy. Mehanizm işlenip düzüldi. Diktatura döwründe ýurdu terk etmäge mejbur bolan migrantlara we syýasy migrantlara Türkmenistanyň watandaşlarynyň dikeldilmegi. Başga döwletlerde ýaşaýan etnik türkmenleriň işewerlerine we olaryň maşgalalaryna Türkmenistanyň watandaşlarynyň berilmeginiň täze düzümleriniň girdilmegi. Garaşsyz aklawjylaryň institutynyň girdilmegi. Ombudsman. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň gaýtadan dikeldilmegi. Gostat. Mehanizm işlenip düzüldi. Zähmet haklary reformasy. Zähmet kontraktları işverjiniň tarapyndan düzülmegi bilen işverjiniň we işgär tarapyndan dol berja edilmegi. İşverjiniň kontraktynyň adyndan 6 aý dowamlygyň bolmagy we işgäriň ähli hukuklarynyň berja edilmegi. Türkmenistan watandaşynyň zähmet hakynyň döwlet salgydyndan öň adyndan $1200 bolmagy, milli manat bilen bazar hasabyndan kesgitlenmegi. Tejribeli we ýaş ustadlaryň zähmet haklarynyň döwlet salgytlarynyň öň adyndan $2500 bolmagy we milli manat bilen bazar hasabyndan kesgitlenmegi. Zähmet hakynyň Wagtlaýyn töleginiň döwlet salgydyndan öň adyndan $10 bolmagy, milli manat bilen bazar hasabyndan kesgitlenip bu tölegiň görnüşi gysga möhletli iş üçinçiligine degişlidir. Döwlet guruluşynyň reformasy. Ministrlikleriň sanyny azaltmak. Bir näçe ministrlikleri döwlet agentliklerini weşa sanyna döwlet birjasyna ýatyrmak. Döwlet guruluklarynyň sanyny 40%-a çenli azaltmak. Döwlet guruluşynyň işgär düzüminiň 50%-a çenli azaltmak. Ministrlikleriň işgär sanyny 35%-a çenli azaltmak. Edaralaryň içindäki bir megdeş wezipe funksiýonlarynyň sanyny kemeltmek. Döwlet işgärleriniň aýlyk haklaryny 15% artdyrmak. Döwlet aparatyna köpçüliklerin başarjyň ussat ýaşlar çekmek. Ministrler orta möhletli maksatnamalary geçirmek. Iqtisada azatlyň aktyny kabul etmek bilen watandaşlaryň gatnaşmagyna tutuş ýurt boýunça dörediljek salgyny kesgitlemek. Salgydyň täze görnüşlerini, girdeji salgydy, gümrük paşlary, aksis salgydy, emlak salgydyndan başgasy salgyt kodeksine göre narhlary kesgitlenjek ýa-da referendum arkaly narhlary ýokarlandyrylmalydyr. Makroiqtisady görkezjileriň çäkleri. Jemlenen büdjet çykdyjylary jem içerki önümiň 30%-dan ýokary bolmalygy. Jemlenen büdjet defisiti jem içerki önümiň 3%-dan ýokary bolmalygy. Döwletiň hardy jem içerki önümiň 60%-dan ýokary bolmalygy. Döwletiň köp taraplaýyn prinsiplary. Kanunçylyk, hökümetiň belli bir girdejeden haýdyr bir büdjet çykdyjylaryny maliýeleşdirmek bilen baglanyşykly bolmalygy. Maýy ýatyrmalarynyň erkin hereket usuly.
Biz öz milletimizi hödürleyen programmamyzyň Türkmenistanyň 1924-nji ýylaky konstitusiýasynyň uğralyp Türkmenistan döwletiniň adalatly, kanuny we dünýäwi döwleti bolup 21-nji asyra aýgytlaýadym bilen girmek üçin şu agdalanlaryň möhüm reformadygyny belläp geçdik. Biz bir halk bolup döwletimiziň ykbalyna uly rol oýnamagy münasipdir we şunuň bilen birlikde öz tekliplerimizi we sesimizi bermeliler. Sizin sesiniz sizin ata mekanyňyz üçin wajypdyr. Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdirijek iň derwäs we gayragoyulmasyz reformalardan nysga. Jenayet hukuk reformasy. Guramaçylykly jenayet, korrupsiýa we reket baradaky kanunyň kabul edilmegi. Korrupsiýa mentaliteti bilen jedalandyrylýan korrupsiýa jedalaryny güýçlendirmeli. Maksady korrupsiýany düýbünden ýok etmeli. Jenayet prosessual kodeksine ütkötmek ýerdimek. Oňa laýyklykda jenayet tasdiklaýan, islendik maglumat deslapky derňew başlamak üçin esas bolup durýar. Günäkärlenýäniň hukugy, islendik adam islendik derňewe şaýat hökmüne çağırmak, öz başda kanuny laýyk derňewini gurnamakdan bolup biler. Prosessual amallar institutynyň ýerdilmegi. Alalaşyklar, mexanizm işlenip düzüldi. Adam hukuklarynyň bozulmagy baradaky faktlar adaltmak üçin deslapky derňewlere baş prokurorunyň gödäwçiligini güýçlendirmek. Deslapky derňewiň wagty 4 ay, tutsaklyk möhleti 6 ay çelini adardylmaly. Garyndaş parazlyk barada kanunçylygy täze kod ýerdilmegi. İş ýerindäki garyndaş parazlyk üçin hökümet işindäki ýokary wezipeli adamlary jenayet jogapkärçiligine çekmeli. Mexanizm işlenip düzüldi. Etnik Türkmenleri. Etnik Türkmenler üçin viza rejimini ýeňilleşdirmek meýilnamasyny girilmek. Etnik Türkmenler üçin Iranyň we Owganystanyň sebitlerine Mowt orta bilim mekdepleriniň açylmagynyň täze sistemasyny girilmek. Ýaş hünärmenleriň Iranyň we Owganystanda ýokary bilim diplomlarynyň Türkmenistanyň çäklerine akkreditasiýasy. Türkmenistanyň bilim sistemasyna etnik Türkmenler üçin bakalavr maksatnamasyny girilmek we ýokary okujaýlaryny okumagyna mümkinçilik döretmek. Etnik Türkmenleriň Türkmenistanyň içki infrastrukturasyna maýy goýum meýilnamasyny girilmek. Türkmenistanyň etnik Türkmenler üçin okuply hünärmenler programmasyny girilmek we Türkmenistan watandaşlygyny almagyny ýeňilleşdirmek. Etnik Türkmenleri azyndan 250 000 Amerikan dollar möçberine maýy goýumlar ýatyran halatyny peteldilen salat koeffisientlerinden peýdalanmak mümkinçiligini döretmek. Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdirijek iň derwäs we gayragoyulmasyz reformalardan nysga. Vizany aňsatlaşdyrmak. Raýatlar üçin viza rejiminiň ýatyrylmagy adam başyna düşýän jemi içerki önümi 10 000 Amerikan dollaryndan ýokary. Ýewropa, Türkiýe, Izrail, Ýaponiýa, Kanada, Amerika, Şwitsariýa, Şwesiýa, Norwegiýa we şoňa meňzeşler. Beýlek ýurtlaryň raýatlar üçin giriş vizalaryny düýpli ýöneköýleşdirmek, iki raýatlygy kanunlaşdyrmak. İçerki ykdysady liberalizasiýa, ýeňillikler. Döwletiň monopoliýa hukuklaryny hususy ýa-da jemgyýetçilik kampaniýasyna geçirmeň öňüne alýan erkin we bäsleşik sowdasy barada kanunyň kabul edilmegi. Täze rahmet kodeksiniň kabul edilmegi. İş berjileriň öz islegleri we alalaşyklar boýunça şertnama düzüp bilmegi. Ähli gödäwçilik edici edaralaryň monopoliýasynyň aýrylmagy. Tozmoklyk kanuny, kärhanalary bankrot etmeň tertibiniň ýöneköýleşdirilmegi. Standartlaşdyrma we şahadatnama reformasy.
Hökmany şahadatnama berilýän haritlaryň sanawyny ýatyrmak düzgünini girilmek. Haritlaryň teknik kadalara laýyklykda bahalandyrylmagy. Ösen ýurtlaryň tekniki düzgünleriniň türkmen badaryna ulanylmagy. Daşary ýurt töwda standartlarynyň ulanylmagynyň ýeňleşdirilmegi. Daşary ýurt metrologiki barlygynyň ikrar edilmegi. Daşary ykdysady işçiligiň liberalizasiýasy, ýeňillikler. Daşary ýurt maýy goýumlaryna çäklendirmeler aýyrmak. Dünýäniň beýleki ýurtlary bilen erkin töwda gatnaşyklaryny ýola goýmak. Esasy töwda hyzmatdaşlyk bilen erkin töwda şertnamalaryny ýola goýmak. Dermanlaryň importy, ätiýaşlandyryş we sertifikasiýa hyzmatlarynyň düzgünlerini ýeňilleşdirmek. Daşary ýurtlardan getirilýän we yerli haritlara aksiz pajynyň we salgydyň bir meňdeş narhlaryny giýdirmek. Türkmenistanyň çäginden haritlara daşamak üçin ähli transit ýygymlaryny kwotalary we beýleki üst aşyr päsgelçilikleri ýatyrmak. Demir ýol nırh siýasaty ýeňilleşdirmek. Açyk asman siýasaty ýolagçylaryň sanyna, türkmen howa giňişligine, uçuşlaryň ugurlaryna we ýyglygyna çäklendirmeleri aýyrmak. Erkin tenagat we erkin siýasatçylyk barada kanunlaryň kabul edilmegi. Girdeji talgydyndan boşatmak bilen halkara maliýa kampaniýasynyň düşünjesini kanun taýdan birikdirmek. Ýokary derejeli daşary ýurt banklarynyň Türkmenistany işlemek üçin çäklendirmeleriň aýrylmagy. Daşary ýurt watandaşlarynyň deň hukuklylygy. Deň hukukly daşary ýurt watandaşy we onuň hukuklary. Şäherdäki gozgulmaýan emläklere, ýerlere we owa hojalagyna degişli ýerlere işe werdäl maliýa guramalaryna we şoňa meňdeş eýeçilik hukuklarynyň çäklendirilmegi. Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdiriljek iň derwäs we gayragoyulmasyz reformalardan nusga. Gümrük reformasy, salgyt barlygyny we gümrük gullygyny birleşdirmek, gümrük paşlarynyň ýatyrylmagy, import we eksport boýunça mukdar çäklendirmelerini aýyrmak, gümrük narhlaryny arzanlatmak, haritlaryň 90%-ni import etmekde 0%. Diňe käbrowy hojalyk önümleri we guruluşyk materialleri üçin 10% we 5% narh bolmadyk päsgelçilikleri ýatyrmak. EUB, OECD we GDA-nyň milli tehnik talaplaryna deň bolan tehnik ülgülerini ýola goýmak, gümrük ammarynyň ýürüýti remoderne girmeklik usuly, ýeketäk tölek ammar meýdanyny ýygnamakdyr. Türkmenistandaky COVID-19 zerarlarydan çykanlaryň maşgalalaryna häzirki döwlet tarapyndan maddi kömegini ýola goýmagyny talap etmek. Türkmen hökümeti tarapyndan COVID-19 Türkmenistanyň içinde barlygyny halkara derejesinde tasdiklamagyny talap etmek. COVID-19 zerarly adam etkileriniň gizlilikde saklanan üçin häzirki Türkmen hökümetiniň günäsini resmi taýdan halkara guramalarynyň dikkatyna ýetirmek. COVID-19'a degişli ähli öňüni almak çärelerini Türkmen hökümeti tarapyndan guramaçylykly ýöredilmeginiň talaplarynyň ortaga goýulmagy. UNIFES we başga halkara guramalarynyň Türkmenistanyň halkyna niýetlen ähli kömeginiň Türkmenistanyň ähli künjeklerine mowt paýlanmagyny talap etmek. Ýokarda agzalanlary belläp geçmek bilen biz Türkmenistanyň halky hemme wajib meseleleri halkara guramalaryna ýazyp bilen hasabat berenligimizi nykdap geçýäris.